Hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyň tagallasy bilen gurulup bulanmagy gerleýän durmuş önümçilik hemde medeni maksatly binalar, şonuň ýaly döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň dawaraly ýagdaýda açylyp bulanmagy bermegi il günümiziň toý şahatlaryny goşarlandyryp, ýzyz watanymyza joşgyny ýaşaýşa bolan gowunç buýsunçlaryny hasa belende göterýär. Pekim paýhas ummany, magtymly Praga ýylynyň başynda şeýle ajaýyp jaýlaryň açylmagy hormatly prezidentimiziň her bir maşgalany häzirki zaman öýü ýa-da jaý bilen öpüş etmekmiň ýesasy aladalarymyň biri bolar diýen durmuş ugurly döwlet şygarynyň üstünlükli amal aşyrylýanynyň aýdyn futnamasydyr. Bilşimiz ýaly soňky ýyllarda harby hemde hukuk goraýjy edaralarynyň harby gollukçylardyr işgärler üçin gurulup bulanmagy ýerleýän ýaşaýyş durmuş maksatly binalar barha köpelýär. Gurulup bulanmagy berilen 42 sany täze kaçeş görnüşli döwrewap ýaşaýyş jaýlaryna asady durmuşyň höýdürini görüp ýaşamak üçin ählamatlyklar göz öňüne tutulanlar. Açylış dawratyna Içeri işler ministrläriniň ýol başlary, içeri işler edaralarynyň weteranlary, il teýlegli ýaşullardyr, iniler we köp sanly mihmanlar gatnaşdylar. Davranyň mihmanlary milli gymmatlygymyz bolan türkmen alabaýlaryny synladylar. Şeýle bir ýerde tamdyrda we gadynlar ojaklarda milli tagamlar taýýarlandy. Davranyň geçirilýän ýerine ýaşlar tanap çekdi, ýaglyga towusýaly bäseşikler guradylar. Bu görnüşler davranyň şowkuny hasa belende göterdi. Şeýle peýalwanlar türkmen görüşi boýunça güýçli ýnaşdylar. Soňra mihmanlar taryhy ehinde janlandyrylan Sultan Sanjanyň kümmetini, Gyýlar galasyny, Aýgyýlar synladylar. Milli el işler bilen meşgullanýan gen gyýlarymyň hemde amaly haşam sunuwatynyň serwisi dawara aýratyn uwuşkun çaýdy. Şeýle mihmanlar bir ýerde Içeri işler ministrläriniň dutarçylar toporlarynyň ýerine etiren aýdynlaryny dinlediler. Bu bolsa dawarany millilik bilen goşdurdy. Dawaranyň merkez sahnasynda Içeri işler ministrläriniň aýdymsaz toporlarynyň şeýle Margulayet Medenet medeniýetiniň aýdymsaz hemde tans toporlarynyň çykyşlaryna ul orun berildi. Olarda merdany pederlerimiziň ruhy singen mehriban watanymyzyň bajaýyp künjegine gurulan täze desgada durmuşyň bagtyar ýaşaýyşyň gülläbi çökdüğünün wasfy belenten ýanglandy. Halkymyzyň gadymdan gelýän milli däp desturlaryny göz başalýan türkmeniň jaý toýlarynyň dawaraly pursatlaryny şöhlerden norýan folklor çykyşlary, ýürekleri joşdurujy sazlaşly tantlar, belen tenglerde ýanglanýan şerni wal aýdymlar dawaranyň mihmanlaryna ýatdan çykmajak duýgular oýardy. Nurany aýdymlarda ýurdumyzyň bedew waty özgörtmeleri, dörli ulgamlarda gazanylýan beýik ösüşler, bagtyar zamanamyz, raýatlarymyzyň eşleti durmuş uguruna döwletimiz tarapyndan edilýän iýligler aradalar özüniň aýdyn beýany tapdy. Dawarada gutluk tölleri bilen çykyş edenleriň arasynda Içeri işler ministrläriniň ýol başlary we dörli podogyna köp ýyllaryň dowamyna zähmet çeken ýaşuly nesliň wekilleri, ata-babalarymyzyň asyrlar boýy arzulan garaşy döwletimize bolan gowunçlaryny beýan edip, mehriban watanymyza päk ýürekden gulluk etmeligi, ony gözümizden görüjüdej goramallyk dogrusyna özleriniň ýürek buýsunçlaryny aýtdylar. Şeýle dawaranyň dowamyna çykyş edenler gahrman arkadamydan başlangyçlaryny münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň güneşli ýarymyzy durmuş ykdysady hem medeni taýdan ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini barha ýokarlandyrmak barada diýen ýagdawy tagallasy dogrusyna buýsunçly sözlerini aýtdylar. Il ýurt bähwetli aladany ähli zatdan iler tutýan arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Dawaranyň dowamyna täze döwrewap jaýlaryň eýlerini açalaryň gowşulmagy iň bir tolgunurjy pursatlaryň biri boldy. Täze jaýlaryň eýleri şular ýaly döwrewap jaýlary sowgat eden arkadaly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şeýle bir ýerde täze ýaşaýyş jaýlary gurmakda hata pawtly zähmet çeken guruluşçylara hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlar gowşurly. Mahrasy bu ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş dawratynyň şatlygy gahrman arkadamy tarapyndan binýady berkden tutulan berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy görni robaşlyklary atarýan arkadaly gahrman serdarymyzyň döwlet ähmetli işlerine dost sogondygyň baky meskenine urulan ýyzyz watanymyza baky söýgü bilen goşup köňüllere nur çaýdy. Belli bolşýaly ählamatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy durmuş ähmetli desgalaryň möhüm ugry bolup, oň netijesinde adamlaryň durmuş derejesi hem ýokarlanýar.
Döwlet başdanmadan belleşi ýaly ýurdumyň şäherlerine we owgalarına ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan meýlekde gowlandyrylmagy, ilatyň awadançylygynyň ýokarlandyrylmagy milli maksatnamalaryň we strategiýalaryň baş maksady bolup durýar. Mälim oşýaly arkadaly gahryman serdarymyz iri ýaşaýyş toplumlarynyň açylış dawralaryna ýygy-ýygydan gatnaşýar. Täze öýleriň eýlerini şatlygyny paýlaşýar, şeýle-de täze binalaryň düýün tutmak çärelerini gatnaşyp, binagarlyk gurulşyk taslamalar bilen içgin tanşýar. Adam üçin has amatly giňişli döretmek nukdaýy nazaryndan zerur bolan üýtgetmeler girdiýär. Bularyň ählisi ýurdumyzda halkymyň awadançylygy barada içgin alady edilýäniniň aýdym mysallary. Soňra dawaratlaşanlar kaçsaj görnüşli döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň içine aýlanyp gördüler hemde olarda döredilen mümkinçiliklerle ýakynan tanışdylar. Öýleriň her biri otoglaryň oňaly ýerleşdirilişi, belentligi, enjamlaşdyrylan giň aşganalaryndan tapatlanýar. Ýaşaýyş toplumlaryny durmuş desgalary hemde değişli düzümler bilen birlikde gormak hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyzyň ýurdumyň şäherlerine we owgalaryna gurulşyk taslamalaryny durmuşa geçirmekde bildirýän möhüm talabydyr. Ýurdumyň şäherleriniň şäherleriniň giňelýänini hemde oň ýaşaýjylaryň sanynyň artýanyny göz öňüne tutulyp işlenip taýýarlanan hemde bugün açylyp bolmagy verilen kaçsaj görnüşli döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygynyň taslamalary munyň aýdym tutnamasydyr. Kaçsaj görnüşli döwrewap ýaşaýyş jaýlaryna ýaşamak üçin ähli zerur şertler, amatlyklar döredilipdir. Çünki öňde barjy tehnologiýalaryň hemde dünýäniň ösen tejribesini ornaşdyrmagyny, adamlaryň durmuşynyň ýokary amatlyklar bilen öpjün edilmegini, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyz giň maksatly gurulşyk taslamalaryny amala aşyrmakda möhüm ugurlaryň hatarına kesetledi. Bugünkü açylyp bolmagy verilen ýaşaýyş jaýlarym giňligi we ýagtylygy gurulşyk işleriniň ýokary hilligi bilen tapatlanýar. Şeýle-de gurulşyk işlerine ýurdumyzda öňürlýän we ekologiýa taýdan amatly gurulşyk ferişdeleri peýdalanýarly. Kaçsaj görnüşli döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň ählisi ýyllyk elektrik we suw ulgamy bilen dol öpjün edildi. Ýaşaýyş jaýlaryna döwrewap enjamlaşdyrylan aşgana, mihmanlar üçin otog, ýatylýan otog, çağalaryň ýetlenen otoglary bolup, ähli oňaýlyklar göz öňüne tutuldy. Jaý toýlarynyň toýlanýan ajaýyp gününe toý saçaklary giňden ýazylyp, dawranyň mihmanlaryna ködür edildi. Täze ýaşaýyş jaýlaryna eýe bolan içeri işler idaralarynyň işgärleri, harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, halkymyň awadançylygyny hassa ýokarlandyrmak meselelerini aýratyn ünsürýän üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadamyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Dawraly ýagdaýda açylan ýaşaýyş jaýlarynyň aşamky görnüşleri hassa owodanyň bilen tapatlanýar. Durly görnüşli aşyklar bilen bedilen bu innowatyw binalar aşamky owodanyňy öz boşly gözellik çaýdy. Hormatly prezidentimizden başlangyjy bilen halkymyň döwrewap ýaşaýyşy ýylatyň hemme taraplaryň durmuş üçünçliginiň gowlandyrylmagy uğruna zerur mümkinçilikler döredilýär. Bu bolsa ähli ugurlar boýunça dörejilikli zähmet çekýän adamlaryň ruhyny göterip, olary täze ýeňişlere zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Ýurdumyzda gurulup bolanmagy berilýän desgalaryň köpüsiniň halkymyň durmuş ulgamyny nazarlaýanlygy munyň aýdym tutnamasydyr. Bu bolsa berqara döwletiň täze ýamynyň garkynç döwrüniň uly ösüşler hemde beren zähmet ýeňişler bilen utgaşýan her bir günniň uly başlyklary beslenýäniniň nowatyw tutnamasydyr.